Ay böyle. Yine bir de yine yapmay. Ay o edilýär günne şawra. Ya da yine şawrdatlar. Tak, jemlenişdik hemmemiz. Muman maksat şey. Bugün jemi 200 adamlar. Aytma şawrdat şawr vurumlar enedim. Tertip düzgün yemek ilik tuğme olmalı. Bil. Kızıqıllam diýen zat. Ne biçim urlaşýan şu? Bağışlaňyny biz bu zatları öňden nären bilýät, günne şawrdatlar gaýtalýanyz. Bil seret bir zada düşünün. Biziň üçin bu günne gaýtalanýan ýalylar. Hakykatdan toy bolsun, banket bolsun, ýa-da meňe oturuşyk bolsun. Biz gerlik işimizi etdik we ýok aýtdyk. Günne gaýtalanyp durýar. Emma kimdir bir üçin şu ömründe birinji we soňky gedek bolýar. Meselem toy. Adam toýa näme garaşy? Adamyň ömrüne iň wajyp güni gaýtalanmajak güni toy. Şo güni biz hakykatdan derwat hyzmat edip bilmejek bolsa, şo güni kim maha garajak bolsa, adam onu duýusyny kim maha garadymyzdan. Şo sebäpden doğru düşünürsüňiz diýip umyt edýän. İşimde de berk ýapşar. Isyrly gardy edýän. Şol şatlykly günleriňizde hem Altın restoranynyň elbetde bu ýerde 200 adamlyk uly banket zaly siziň bir näçe dawaralaňyz, isle banket, isle sadaka, isle toy bolsun, ýokary şowkurly geçmegine esas bolar. Mundan daşgary Altın lounge bilen hem siz ýöriýte 40 adamyňyzy jemläp aýratyn, üýtgeşik atmosferany, has hem baý görünüşde ýaşatdylar.